sizi gollap bildik. Salam gadyrly watandaşlar, salam mähriban ildeşler. Ine görşüňiz ýaly biz ýene-de şu Nýu-Ýork şäherinde Birleşen Milletler Guramasynyň öňünde şu sentýabryň 22-sine ýygnandyk. Bu ýygnanyşygymyzyň sebäbi, esasy sebäpleriniň birem şu Generalnyý Assambleýaň başlanýan güni, iň birinji güni. Şol sebäpli ýollaram görşüňiz ýaly hemme ýerler ýapyk, hemme ýerlerde polisiýa dur. Bütin dünýäniň ähli ýurtlardan gelen reportýorlar köçäň o başyndan o başyna çenli biziň şu günki şu ýere gelip etjek bolýan talaplarymyz bu biziň syýasy tussaglarymyzy boşatmaklyk barada şu guramadan Birleşen Milletler Guramasynyň esasy jogapkär işgäri Aksoltan Töräýewadan, Töräýewadan talap bilen haýyş edip çykyş etmekçi, talap etmekçi we şu koronawirus esasy möwç alýan döwründe, Türkmenistanda möwç alýan döwründe hemme Türkmenistanyň ýaş çagalaryny pagta meýdanlaryna kowup işledýärler. Bu koronawirusyň möwç alýan döwründe asla biziň hökümetimiziň hiç hili bu zatlara üns bermeýändigini, şol sebäpli talaplar bilen hem çykyş etmekçi. Ýaş çagalary ýagny zähmete zähmet çekmäge meýdana kowýarlar. Bu zatlar hakynda talap etmekçi. Iň esasy etmeli talaplarymyz ine şulardan ybarat. Näme üçindir Türkmenistanda wirus, koronawirus möwç urýar, a hökümet bolsa çagalary günüň aşagynda yssy diýmän, sowuk diýmän, gar diýmän, ýagyş diýmän çagalary ýaşlykdan bäş-alty ýaşyndan başlap meýdana kowýarlar. Bu zatlar erteki däl, ýalan däl, biziň öz başymyzdanam geçdi. Şol sebäpli şu zatlaryň öňüni almak gerek. Adamlar hemmämiz bile jemleşip çykyş edeliň, geliň talap edeliň, oturmalyň. Ine görşüňiz ýaly şu ýerde men sizi tanyşdyrmakçy. Gani diýen ýigidimiz Gazagystanyň jemgyýetiniň guramasynyň predstawiteli. Häzir häzir bizi şo gollap gelipdirler. Başga-da bar ine Gazagystandan gelen predstawiteller bizi gollap gelen goňşy döwletlerimiziň ine wekilleri. Başkiriýadan hem häzir gelmeli, Çeçenistandan gelmeli, bir-iki sany Gyrgyzdan, Gyrgyzystandan gelmeli. Ine häzir şu Gani söz bereli. Baş üstüne söz sizden. Rahmet sizge. Үлкен рахмет. Громче скажите. Turkmenistan country is a beautiful country with a rich history and culture, with the brave heroes and poets. This country live in a captivity. Turkmenistan is a beautiful bird with a sweet voice in a golden cage. And this golden cage doesn't serve the needs of this bird, but it serves the needs and will of its master. Recently, in last decades, we've seen that dictatorship, tyranny, uprising in many parts of the world. Many nations are very vulnerable. They can't they can't sustain and they can't fight back with a dictatorship, with a tyranny. And we live as a free man and free land, and we have to help to all nations, to our Turkmen brothers, to any other nations who live in captivity, who live in cage, in a cage of injustice, tyranny, and dictatorship. Jean-Jacques Rousseau once said, Women and men were born as a free, but they live everywhere in chains. We are free men in free land, and we have moral duty to support and help our Turkmen brothers and any other nations who live in captivity and the chains of injustice and dicta- dictatorship. We have moral duty to help to every nations to fight back with the tyranny and dictatorship. And when I say fight, I doesn't mean I, I'm not I, I don't mean using power or violence. I mean using civil rights, civil movement, civil actions. I believe if we all will unite, we can fight with any dictatorship, any tyranny in any part of the world. And when last dictatorship, last tyranny will fall, all world will become free and democratic. I believe that we can do it. And I believe that we all need to unite and fight with dictatorship. Thank you so much. Thank you. Bravo, bravo. Men türkmen halkyna ýüzlenesim gelýär. Pandemiýa 100 ýylyň içinde bir gezek bolup geçýär. Dürli ýurtlarda, Amerikada, Ýewropa ýurtlarynda pandemiýa bilen göreşmäne öz ýagdaýlary ýetýär. Ýöne Türkmenistanda biziň on ýaly ýagdaýymyz ýok. Hem oňa Covid 19 gidip dur we ondan başga-da açlyk, pulsuzlyk, üstesine olaryň derman almaga, özlerini gowy ýagdaýda pandemiýa bilen göreşmek üçin ýagdaýlary ýok adamlaryň. Onsoň eger Türkmenistan şu pandemiýany boýnuna alsa, Türkmenistanyň adamlara pul kömegini etmäge borçly. Şonuň sebäpli hem olar pandemiýanyň Covid 19-yň bardygyny boýnuna alasy gelenok. Şonuň üçin hem hemme döwletde işlemeýän türkmen raýatlary, daşary ýurtda işleýän garyndaşlary şolary pul bilen kömek etýär. Bolmasa hökümetden olara hiç hili kömek ýok. Şonuň üçin daşary ýurtda okaýan, işleýän garyndaşlary olary şu wagt ekläp saklaýar.